Gepler Aşgabat. Häzir Arap Gurbanowyň Aşyryň bagty diýen radio oýuny dinläň. Aşır işten gelip nahar yiyip ýaňy öňüne çay alanna ejedi ýene de şol öňkü gurruna başlady. Aşırcan, Hawaja, han oğlum senin nimäge bir zat diýjek dälmi? näme diýenije? Vay oğlum, radylygyny ber. Eje, men öz tanamayan, görmedik adamma nähil aradylygyny bereýin. At oýnatmadan Aşırcan. Tanaman aňyrtyna da geçýän tiňle. Men onu nerden tanaýan eje? Onuň bilen bileje öýün ötübem sen tanamadyň ha? Ya eje. Senim Nuhiýamyň gurrun edýäň. Şo wagtlar şol gyýda da men danokdy. Janyal bolup madama oglanlar uruşup oglanlar bilen tögüşür ýördi. Atla ol köp wagtlap oglanasyny ekkezdi ahire. Onyňa ýok diýip biljek däl oğlum. Onu doğum avadır. Oň ejeti doğumlular. Onun oğlan eşiginin geýmeginiň öz tebäbi var oğlum. Olaryň ähli bolany gyýdy boldy durdy. Onsoň aýlar iň kiçileri bolansoň, häýet ýetem oğlan kameň däp duransoň, ırm edip inniki çağamyz oğlan bolsun diýip oğlan eşigini ýetirdiler. Teň ol diýen wagtyňdan bäri är ömrü geçdi oğlum. Ten şuullarym rony baryp görsediň, maňa sondan maşygy gerek gelip çawalanar ýatardyň oğlum. Sen bir zada düşün eje. Belkem ol doğumluram, owadanram. Ýönetem özüň görüp durdyň eje. Men ömrümi okak geçirdim. Soňky 5 ýylym boldy Moskwada geçdi. Lomonosov adnak universitetiň jurnalistik fakultetini oturdum. Näme Amerikada gazetlerini işläp berdim. O elin owa mektebini oturup innem owada kalhozda işläp beren gaýda. Sen Aşyrjan ne çokanam bolsaň, nirede işleýänim bolsaň, adam tanamakda mençe ýokdyň oğlum. Men senden bir tanaçygyny köpräk ýenirin. Ten şu goloy goltumda ha şondan gowy tapmardyň. Ýok eje. Şu meselede sen maňa zat deme. Men özüme gelini özüm taparym. Görýän bolen men ähli hlasym biderek boljakda. Men aýlarjany ketek däl, özüm kapa edip berdim. Biz olar bilen ata baba goňşy ýaşadyk oglum. Olar bilen ýerimiz içerimiz aýry gitmedi. Men olara Hudaýjan bolmasa, aýlarjan bizimkidir diýädim. Olaram siziň ýaly adam tapsak, armanymyz ýok. Nesip bolsa şogy siziňki diýädi. Yeri, innem olgy ýetişip adam bolansoň, lewdiň ýuwup oturup berseň nähil bolar? Olar biziň bararymyza garaşyp ýörler ahiryn. Yeri, menin olara baryp näme diýeň? Oglum seniň gyýdyňyzy halan ok diýenmi? Beýdi ýaýsam nähil bolar? Olar bilen ata baba gatnaşygymyz kesilip dur bermedimi näme oglum? Sen Aşyrjan, şo zatlara da ünsür ahiryn. Biziň hem taňa ýamanlygymyz ýokdur. Edi bilsek ýaşylyk etjek. Onsoň näme diýsen Aşyr? Eger sen aýlar taşlap, başga birine ölenseň, men senden rady däl. Galanam öýdüň bil oglum. Bolýaje. Men şogy özüm ömür baryp görýän. Onsoň aýdaryn. Ine, bu gurrun bolýa. Şeýit oglum, şeýit. Gürleş, tiýilla. Eger çigit ýalygam, garşylygym ýokdur oglum. Aşır redaksiýadan ýörüýte yktyýar alyp owa aýlaryň işleýän kalhozyna bardy. Ol aýlary gowçy meýdanyna tapdy. Gün ortanyň tüm yssysyna aýlaryň ýüzi gözi saralgydy. Taşlaryny kellesine düýrläp ýaglyk bilen berk taňypdy. Aýaklaryny kum basyp çöp çalama ýyrtdyryp, çydym bolup ganjaşyp durdy. Ol
Yağırnıyımdan gün geçmedin deyip egnine güppämeňdeşip bir zat geyipdi. Mahlasy aylar kıyda değil, oğlunu men dedi. Bu wagt onun kıyılık görmeginin nam nişanına kalmandy. Aşırın oňa syn oturmady. Aylar bolsa Aşır. Vay yaqyt aşırda. Men ýalşym maňla ýokdur. O maňa duş gelýän wagtyny nideni? Bilýän. Ol zat ýazjak bahana tili hükman men hindemaga gelenler. Ay şu pormym, şu tapatym bilen maňa kimiň syn otursun nideni? Eni ullaýdym ogluny öwürdi boli. Öwmes çedi däl eken. Yer onu bir wagtga urşup söwüşüp ýören aşyrym diýsem kim ananar? Şo wagtlar eni uleje maňa aýlarjan. Saglyk bolsa sen biziňki bolsun. Seni biz gelne diýse, men ol oýna diýenleri diýedim. Inni hemme zatçyn boldy. Hut aşyrym özü meni hiýlemäge geldi. Görsene. Aşyr nähil oňa tikt bolup ýetişipdir. Tüs yuwan seçilýän ýigitlerden ne? Wah. Ol meňle oňly gürleşmedi. Ýöne gurgunlukmy, saglykmy diýdi ötegdi. Ol owa gelip öýmede mehmanym bolmady. Ol menden men sapatymdan ürküp gitdi. Ol inni hiç wagtym dolanyp gelmez. aylar şondan soň ähli gününi aglap geçirdi. 3-4 günüň içinde madal horlandy. Oň ýatsa tursa aşyr gözüniň öňünden aýrylmaýardy. Onuň göwnüne bolmasa bagyt kuşu onuň depetine gonyp, onu öz eli bilen uçurup goýberen ýaly. Enegül bolsa öz oğlunyň aýlar ýaly oňat gyýdan ýüze öwrendigine gynanyp, näderini bilen okdy. Yeri. Oň saňa niresi yaramady. Ay şola gyýda demeňden ok. Men sana düşünmedim oğlum. Bar. Alan özüňki. Kim öýlendiň şoň öýlen. Ýöne bilip goýun oğlum. Men senden razy däldim. Şo günüň ertesi Enegül aýlara bardy. Gözünden boýur ýaş döküp, oğlunyň aýlara öýlenmäge razy däldigini habar berdi. Aýlaryň ejedi bu habara biçak erbet boldy. Näme diýjegini bilmän ank bolup oturdy. Bu habaryň aýlaryň gulagyna baryp ýetende nähili bolanyny siz bir bilsediňiz. Ar etdi, namys etdi. Kiçelip egnip bir garş aşak düşdü. Giýjetine ağlap göz ýaşyndan ýatsygyny ölmüjik etdi. Şo günler baryp görseň aýlaryň öýü misli ýar tutýan öýe meňdiýedi. Enegül bolsa ogly bilen gürleşmesini goýdy. Oňly çaý çeregim okdy. Aşyr ejesiniň kyn güne düşendigini bilip durdy. Men bu bolup durşum nähili? Men ejemiň göwnüne degdigim, kimiň göwnüne degdigim? Men bu dünýäde ejemden başga kimim bar? Oňum ýeriň üzüne bar teredip oturan men ahyry. İkimiz bir-birimiz bilen öýkelep gepleşmän ýürsek, nähil bar? Men ejemiň göwnüne degip, bu dünýäde görjegim näme? Hey, gel näme bolsa şo bolsun diýip, bagtyna göreýin. Men aýlar öýlenmäge razy bolaýyn.
begencinen kuş bolup çaycık bolýady. Derrew yugunny, ardynny, toy eşigini geydi. Naşlarına timar verdi. Edil yaş gelin ýaly yeňil gopdy. Aýlara tarap yelk ýasady. Şowunyň özüne de hoş habar bilen dolanyp geldi. Ine oğlum. Ejeni yumşy berteň, bir kemsiz bitirerdejik geläýär. Ine, inni kududa bolunny. Inni injallym oğlum, Hudaý birlik bolsa, aýlarjan inni bilinkidir. Onun gitjek yer bolmaz. Inni men oğlum uwuklanymda aýygymı tutup arkaýyn ýatyp bilerin. Ölmeýän kem aýlarjany keňidiň toýuňy görüp bilsem armanym ýokdur. Ýöne aşyrjan bilik goý. Toýumyzy gaty gowy geçirmelidir. Öňüme demek kışdyr. Tehedimizi almaga howlgy bersek näde? Oňal bolsa howluk meje. Eňilki toýa gerek zatlaryň baryny alyp goýaly, onuň sehedini alaýsyň morla. Onyň hem hata oğlum. Men ertirden maslap, şol atlaryň uğruna çykaýyn. Enegülünni öňkenegülläli. Onu bir ýerde oturdup bolanokdy. Oňa eýýäm toýuň ýelgini ýetipdi. Ol şeýdip toýa taýarlyk görüp ýörüşini aýgynyň nähili geçeninem aňşarman galdy. Daşarda bolsa eýýäm kar düşüpdi. Howa şeýle bir sowady bolup, hamana tomuz günleri bolmadyk ýaly. Gaýdyp ýyly günler gelmejek ýaly. Emma her kizadyň öz mewritçigi bar diýilen dogry eken. Fevralyň geçeni ýaňy döwelin eýýäm baýyrlaryň üstü göwüsdi. Hay diýmän bahar geldi. Şo günleriň birine enegül aşyryň ýanyna geldi. Aşyrjan, oturma oğlum. Aha, eje gel. Oçurk edene eje o. Oğlum diýene, ýadama düşdi. Hawaje. Ýadam geldi. Mene toy täheti belläp gaýdanyryn oğlum. Ona hemen sehedeje. Bolsun nähil oğlum? Nämen täheti bor? Toyuň täheti. Toyu urlup ýören taýýarlyklary göreň okmy? Görýän. Görýän bolsaň oğlum, ýene 20 günden toy ederdi inşallah. Be. Eje. Bir yaman çaltdy al. Uy, o nämen çalty? Guda bolan günümizden mer 3 aýdan köp wagt geçdi. Maňa galta oktýabr bayramçylygyna toy tutjaktym. Ýöne olar razy bolmadylar. Tikin tökün işimiz kän, ýada bir çykarlydylar. Bolýaje. Enegül şu galan 20 günem toy taýarlyk görüp geçirdi. Inni aşyrylan howlusy haçan görsem köp adam budi. Kimi howlularynyň kemkäs ýerlerini bejerip ýördi. Kimi jaýdyr haýatlar ak garýal agardyp ýördi. Kimi toy üçin alynan goýunlaryň öňüne ot dökýärdi. Kimi eýýäm toýa uzak ýerden geljek adamlara hat ýazyp ýördi. Şeýdip toy dabarasy barha joşup, barha goýlanyşyp gelýärdi. Toy goloýlaşdygyça aşyry howsala batýardy. Olynny uzak gijelerini uklaman geçirýärdi. Bugünem şeýle boldy. Ol bütün gijesini öýlençi gyýy hakynda pikir edip geçirdi. Dan agarıp agarmanka tamyň äpişgelerini açdy. Hey yağ hawatyna ýetjek zat barmyka. Inni hawada ýagtylyp başlady gerek. Seret. Ýem bilbil taýrap başlady. Tanış dedim. Men bilbilin ketini her uly beşdiýär. Käte-käteler gijesini de taýrýar. Şoňaly hedel çağlarda
Bağlarda şeydip bilgil sayranna. En oğudan kıyılar gödün öyle. Nadar ağan kıydı şeker yadıma düşüye. Gölleri gülüp doğur. Hasan ortadan yılgır ya. Dili tüyücü. Onun sesine soğudu. Medeniyetliligine emedigmiye. Eyyem oğlum olu işlep bör. Men onu yekecek edigim söz katıp görmedim. Megerim olmağa yok demezdi. Men nem için şoň ölenmedim kem. Yer men oda ödüp näme deyin. Janyal goňşymyň ýerine taý geljek gydwan diýdini. Ogul wekan dile warlygy. Gyýma garagaçlary. Baydyk ýalyp boýum ýüz gyýda degiye. On käse ýalyp balkyllap turan gara gözlerini gören adam ondan onu unutup bilermi diýdini. Asla maňa duş gelen gyýdyň içinde aýlary meňden gyýdy ýok. Olum bar oňat geýnuli owadan gyýdylar. Aýlar bolsa owa dönmesen medeniýetden iýza galan gyýdy. Owadanlyk diýen zatdan bolsa nam nişanam ýok. Yer men bagtyma gel şo çykmalym diýdini. Ey görýän weli. Biçak ýalňyşdy meýdien. Ejemiň öňüne degmejek bolup, hey. Ýöz bagtym ödüm ýatyrdy meýdien. Aşır bu toya näçe nägile bolsa da öz nägileligini ejedine duýdurmajak bolýardy. Ejetini görenini özüne zor salyp yalandan ýylgyran bolýardy. Şo wagt ýapyşganyň öňünde duran bir gyýda göz düşdi. Ol daň müştamışlygyna bu gyýdyň kimligini tana bilmedi. O gyýd şeýle bir owadan öl aşyr agdyny açyp galdy. O gyýd adama däl, peremeň diýdi. Aşyr ony gözüme görnýändir diýip pikir etdi. Aşır, sen mi? Näme? Salam. Salam. Sen kim? Sen meni tanamarsın. O nämçin? Sen men tanýan ekeniňe. Men saňa düzüm ok. Düzem ok. O nämçin? Ay görýän weli, sen son kunlar uzak gyjaň uklaman geçirýäsiň. Ola da gurdurum. Ýöne bolten onu nerden bilip berdiň? Maňa bar zat aýan aşyr. Ýöne arkaýyn bol. Bar zat oňat bolar. Ay ýok owadan gyýys. Inni giç. Hiçten giç ýaşy diýipdirler. Belkem saňa has owadan, has oňat duş geler. Men toyma bar ýok, 7 gün galdy. Inni maňa owadan ýöz ýürегimden turup duran gyýdyň duş gelmek mümkin näl. Adamyň geljek bolsa birden gelýänler. Belkem senkem şeýle bolar. O diňe erteklerde şeýle gözel gyýdy. Men welin saňa hakykaty tüz ýüregime aýdyp berip durum. Durmuşum käteler ertekemeň diýe. Näme? Men seni daň agyrmaka, sen epişgemegine gelip durmagymam. Ertekemeňden okmy? Ýok. Sen bu bolup durşuň ertekemeňden ok. Düýşemeň diýe. Men düýşümde de sen gal owadan gyýda duş gelmenim. Sen ýöne adam bolmaly däl. Sen ýa hatçyň bolmaly, ýa da arwah bolmaly. Sen asl bir men gözüme görnýän bolayma. Men özümiň arwahy men diýäniň birinji gede geçdiýän. Sere dahry. Hey men arwahy men diýän ýerim. Men kiçiçikkem eýler adamyň gözüne köplenç owadan gyýdy bolup görnürmüş diýdiler. Sen hökman eýi ýadyjyn bolmaly. Eýeler arwahlar asla erbetpärli gara ýürek adamlar giýjek edýänlerler. Emma ol ak yürekli ýaxşy zatalar. Adamlara bagyt paýlaýjylar daňdan edýänlerler. Demek sen ýaxşy dady da.
bilödi. Men sana dözmän geldim. Sen bir çak ecir çekýän. Sen şeýdip hem ödüň hem ejeň horlaýan. Bilýän gözel gyz. Bilýän. Öz süýmeýän gyzyň öýlenmekden erbet zat ýok ekeni. Sen on düýbünden söýenmokmy? Söýemek. Onu näme üçin onu öýlenmäge razylyk berdiň? Ejemiň ýüzünden geçip bilmedim. Sen öýlenmekçi bolýan gyzyň kim bolmaly? Kalhozçy. Otogotiya pagtaýgy. Sowudy nähili? Owa mektebini oturun. Sen nirän oturdun? Moskvada üniversitede oturdum. Jurnalistik fakultetini. Men sen ýazan oçyrk makalalaryny okap görüpdim. Aşır ör gökten geldi. Bu gyz oňlatlaryny okap gören röýdip hyýalyna oýuny da getiren okdy. Onsoň o gyz tanajak bolup biçgin etdi. Onuň golojygyna bardy. Ýok. Aşyr onu tanap bilmedi. O gyz adamym bolsa adam balasyny meňden okdy. Hür periler diýenem bu gyzyň ýanyna ýasama zatlardy. Qara taşlar giýjäniň tümýaly bolup öňlerine dökülşip durdy. Altın guppasynyň gotozy şagyýlaryny ýadyna salýardy. Altın şaýlar çaraja hereketini zyňňyrdap enaý sezýärdi. Ýüzü aýaly ýalkym salýardy. Keteni köýnüginiň öňü altın appasylydy. Megerem köýnüginiň üstüne giýen dony ýaşyl begresi. Gepiň tümmek ýeri hakyky türkmen gyzy. Okap görüpdim diýdiňizmi? Hawa. Köp gyzy okudum. Ýöne maňa yaramady. Onam üçin. Sen dähmede kim maha garýan? Ona heli. Sen dähmet çekýän adamlary iş hural hükmünde suratlanýar. Hawa. Dünýäde iň oňut gözellik, iň oňut adamkärçilik dähmet çekýän adamlarda bolýar. Sebebi näme diýeňdi? Gözelligiň özünem dähmet adamlary döre diýerler. Onsoň olar gözelligiň gadryny hemmelerden beter bilýärler. A sen ýazan oçyrkdyr makalalaňda dähmeti gözellikden aýry goýýan. Dünýäde dähmetkeş adamdan gözel, dähmetkeş adamdan adalatly, dähmetkeş adamdan beýik zat barmy? Adamyň özünem dähmet döredipdir. Onsoň oçyrkdyr makalalaňda beýan edýän adamlaryň iň esas tarapy açylman galy berýär. Sen öz öýlenjek bolýan gyzyňa da şeýle garýan bolaymy? Sen hemme zady bilip durdyň. Sen men bilmeýän zatlamy bilýän. Sen kim? Sen men tanasyň gelýärmi? Elbetde. Men ömrümde sen ýaly owadan, sen ýaly akylly gyz görmenim. Dogry, men seni görüp halis alçyradym. Men adal bu gece uklamanmam gowy bolupdyr. Ýogsa men seni görüp bilmezdim. Men ihlasym seni ukladan näler? Agyz, sen dogryňdan gel. Sen kim? Bolup bilseme, sen bagtyň bolmaly. Gece gündüz, bütün ömrüme yürekde ardı weslep berenim. Sen ýaly bagtdy. Emmasy näme? Men öz süýmeýän gyzyma öýlenmeli boldum. Men bolsam, sen şu wagta çenni öz bagtym diýip hasap edýärdim. Beýle bolsa näme? Aljak geliniň aýagy düşümli bolsun. Bolýaryn. Hoş. Dur. Durdum. Näme? Seni ne şeydip? Maňa hiç satdyman gidiberjekmi? Men sana näme diýeň? Meňini sensiz kararım yetmez. Men seni görennesime akıl huşdan ayrılım. Men diňe seni söýgen, seni. Sen bolmasaň men hiç kime öýlenmen.
Ay oğlum, sen gat hoğluyan bolayma. Bir görönüňi ögmedi, sinirmedi diýipdirler. Sen men söýüp soňundanam häzir kiňäli ökünüp, ahuryp ýörme. Yok. Men hiç kaçanım sen söýüp ahurman. Men sen uğrunda ölsem armanım yok. Sen bilen o ýylyň arasy yer bilen gök gal ahyrin. Onu men näme etmeli? Men yatan bagtym oýaryp gitmeli. Näde buyuruyor? Diňe söýüp. Sen özüň ýaňy öz diliň bilen men sen bagtyň diýip aýtdyň ahyry. O diýenim dogry. Eýle bolsa sen meni ýeke taşlap gitme. Eýsem näme etmeli? Kimi duşuşmaly. Yine de 7 günden öýlenýän bolsaň, men näme üçin sen bile duşuşaýyn? Yok. Meniň öýlenmen. Näme üçin tymdyň? Näme üçin uldan demiň alýan? Men ol gyýdy nefsim agyrýar. Sen oňa nefsiň agyrmadyn. Men onu töýemok. O näme üçin? Ol sen ýaly owdun näl. Hey owdun gyz. Sen meň üstümden gülme. Sen odalam yaraly ýüregime dost epýäsiň. Bar özüňden. Eger söýmeýän bolsaň, onu oňa näme üçin öýlenmäge razy boldum? Ejemiň onu ýykmajak boldum diýip aýtdym ahyry. O diňe şoň öýlenmek meseledi. Ondan men näme deýin? Men bu dünýäde ejemden başga kimim bar? Oň öňüne degdigim, kimiň öňüne degdigim? Inni öli ejeň öňüne degmelen bolsa men bar. Müň ejeden geçerin. Ýöne öli ogyda öýlenmen. O näme üçin? Sebebi seni gördüm. Men köp şäherler gezdim. Köp gözel gyzlara duş geldim. Gönüm olan hemmet gowy. Hemmetem söýge munasip belli. Emma beýle däleken. Men şu wagtda seni hakyky söýgüň nämedigini bilmeýän ekenim. Men muň şeýledigini diňe sen öwrenimden soň bilip galdym. Tüýs ýaşlyk diýen zady. Tüýs owdanlygy. Süýtdünim ak päkligi terligi seni gördüm. Sen maňa doqtuk obamy, ata-babalarmy, gülälekli meýdany, bahar güllerini ýatlatdyň. Bir wagtlar men heni many bilmez çağa çykam, ilkinji açylan dymgyzyl bägül görüp aglyma çykarypdym. O gül men üçin täzelikdi, ulaçdy. Şoğluň ýygy, şoğluň owdanlyk hiç gaçan gözüňden giden ok. Men seni görüp şol ilkinji gören, ilkinji ýysgan gülüm ýadyma düşdi. Ondan soň özüň pikir edip gör. Hey sen bu dünýäde dirgedip ýörkäň, men başga birini göwnür bilermi? Sen häzir maňa geň alyp üstümden gülýän bolmagy mümkin. Dogrudan men geň, dällik ýagdaýyna düşdüm. Näçe gündür gijelerini ýöneri ejir çekmän ekenim. Maňa näme de bolsa, möhüm bir zat ýetmezçilge diýdi. Men onsuz gelekdim. Onsuz men hiç zadyň aldynan nälim. Onsuz maňa bu ýagda jahanyň bir pisselik gymmaty ýokdy. Ýöne bilen iň täsin galaýmal tarapy maňa ýetmezçilge diýen zadyň nämedigini özüme bilemokdym. Inni bildim. Näme ekeni? Sen ekeni. Sen. Inni men ähli çeken ejirimden azat. Menini iň bagytly adam. Seni görüp durun. Sen sediň eşitip durun. Şundan başga maňa hiç zat gerek däl. Ýöne bilen ey gözel gyz. Senden bir haýyşym bar. O nähil haýyş? Agtyar berdiň taşşakjak. Men sen has golajaňa baryp gürleşedim gelýär. Men sen dem alşyňy. Ýüregim murşuny işledim gelýär. Yok, ol bolmaz. Hoş men gitdim. Dur. Yine de hadaca ayak çek. Yok. Men günnüz görünmäge hakym yok. Jahan ýagtyrmaka adamdan gözünden gaýyp bolmaly. Sen men taşlap şey dip ýeke goýup aýtjakmy? Hey men seni ýene-de ýekeje tapar görüp bilermi? Hana, daň düýüp agyryp başlady. Men saklama. Men inni diňe gün ýaşyp, garanky gatlyşanyny görüp bilersiň. Men sana garaşaryn.
Sen maňa bir ýerde garaşma. Nirde garaşmaly bolsa men taýyn. Şäheriň gaýry çetinäki ýeke toraňyň bilýämiň? Wah, o men öňe özen yerim ahry. Heli akşam düşüp dünýä garaňkyranyna şo ýere bar. Bolýa. Ýoksa da berki ýadynda sakla. Şuň men doglanynymdyr. Doglanynym diýdiňmi? Aşyr jogap alyp bilmedi. Bir seretse gyz eýýäm gözden gaýyp bolupdy. Aşyr epetli watlap ýanky görüp, gürleşen gyzynyň täsirinden saplanyp bilmedi. O bu bolup geçen waka ank bolup gözüni tegelep otyrdy. Bine geli bolly. Yan göründadım düşümkä ýa-da huşumka. O gyz bir gelip gidenne meni akıl huşdan aýryp ötäýdi. Tüýüs magtym gulyň. Perimisen, pekermisen, nämisen ýene bolly. Wah. Şo gyz mydama gelip, epişken onu durup ýanky men bilen gürleşip dursa bolmaýarmy? Ol gat dogry aýdýar. O diňe men magtym şu dünýä ýenen gyz bolmaly. O men däl, başga biriň ýanyna şeýdip gürleşip durany gördüm. Gözgün içim ýanyp ölerin. Menini ölsem ölerin. Ýogdam ondan elüdmen. Ýogda da şun men eneden olanynym diýip aýtdy agry. Häl akşam düşer. Meniň bilen duşaryn. Men oňa näle boş barp bilmen agry. Men on doglan güni bilen hökman gutlamaly baryn. Men oňa näme diýip etsem käme? Aşyr o gyzy näme sowgat etjegini bilmän kän pikir etdi. Öz hyýalyna gymmat zatlary gözüňe getirdi. Altyn ýüzük, iň oňat altynan gulak halka, altyn sagat, ýuň ýalyk, garap oň hyýal etmelik zady galmady. Birdenem onuň bir wagt çağaçka ilkinji gören kırmızı bägül ýadyna düşdi. Ýoksa da güllün odan zat bamy diýdene. Men oňa şükman elim gülli barmaly. Ýöne bu wagt ýer bahar çağlaryny gülnerden alaýyn. Aşyr çağaçka gaýrak, jümjümedir çigillemül gözlemäge kän gidipdi. Ondan ol häziriň özüne gaýrak gül gözlemäge gideýin diýen netije geldi. Geyinmedem, iýip içmedem de şo durşuny öýden çykyp gaýrak goma tarap tutturdy. Ol Algowna diýen ýaly şäherden çykdy. Ýene bir sarymdan obadanam saýlanyp, gumyň bir çetinden girdi. Eýýäm gün guşluk bolupdy. Yer ýaşyl, asman göm-gökdi. Aşyr göle şo gidip barýardy. Şeýdip ol köp gezdi. Emma ýekeje ulede duş gelmedi. Inni obada şäherde görnenokdy. Diňe köpet dagy daştaşdygynça öňküsünden has golaýa gelen ýaly has beýik görnýärdi. Aşyr gül gözläp kän geldi. Gün günorta bolup, wagt eýýäm öýle tanypdy. Birdenem asmany kara bulut kaplap, töwerek garaldy. Ýyllarym çakyp gök gürledi. Şeýle bir güýçli ýagyş ýagdy böle aşyr nira gaçyp gutularyny bilmedi. Şonda da ol gül gözlemesini goýmaýardy.
Aşar qyz bilen wadalaşan toraňysynyň ýanyna gelenne gün ýaşyp garanky bir kemsiz düşüpdi. Aşyryň öňünde helki ýerden boýdan maşa ýaşyl geyinin perisi durdy. Inni bolsa onuň öňünde boýdan maşa gyrmyzy geyinin peri durdy. Ýuqojuk tymgydyl ýüpek köýnegi bahar akşamynyň tehelçe şemalyna da deňiz ýaly tolkunup gidýärdi. Zadyly gara gözleri akşamyň garaňkysyna ýaldaşyp görünýärdi. Aşyr bir wada dünýäni unutdy. Geldiňmi? Hawa geldim. Eýwi oglan. Üsbaşyň nähili? Nähili kyn gyssaga düşdüň? Ayaň ýalaňaç. Üsbaşyň palçyk durşuny. Ölmüşikla. Ay, gaýradan gelşim. O niren gaýrasy? Men sana gül gözledim. Maňa? Hawa, O nämen güli? uy. Bugün sen doğulan günüň ahyry. Tapdyňmy? Tapdym. Hani? Ene. Vay. Çigildem güli. Men dünýäde iň gowy görýän gülim. Eýem çigildem ul çykaýpmy? Hawa, Uy, intek ýerdelmi näme? men şu çigillem gülüni gözläp, çölüň içini ele gelen ýaledim. Hel ýaşaýak ýakaten çöldemidim. Çölledim. Men ömrümde şeýle güýçli ýagan ýaşy görmendim. Ýöne ol meňem gül tapmany ýydyma gaýtmajagym çyndy. Şeýdip gül gözläp berişimi, kellem gylyp garny ýarykdan çykaýtdyryn. Garny ýarykdan. Hawa, Beýde. Gaty udagagdan ekeniň o. hawa. Da görünmen üçin gaýramylarym tanamak. Ýagşam aldyrany bar ya, so ýagyp duranda. Uzun günnäp gül gözläp ýekece gülüm tapyp bilmendigime bolsa, içim ýanyp näçe bilmen aljyrap durdum. Birden şu ullugan jarym düýbini gadaryp duran ýekece gülü gözüm düşäýdi. Näşil bolup şu jaryň içini özüm oklanymy bilemek. Bir aşaklaryny togulan gaýdanymy bilýär. Ýagş ýagyp durmy, güýsüm palçykmy, ölmejekmi, o zatlar ýadyma da düşenokdy. Bar oýum, bar pikirim şo gülledi. Göwnüme olmata başga bir menden öňürdip, onu ýolup alyp gaçajak galdy. Ýogam şo ynsyz çöllükde şo güýçli ýaşyň atdyna kim gelip onu alyp gaçdyn diýen. Görsem, güllagan däl eken. Şeýle gydyl, şeýle owadan çigillem gülüni dogurdy, odal görmendim. O gül ýerden çykany däl, atmandan gaçany meň diýdi. Şo wagt ey gödel gaýs, sen ýadyma düşäýdiň. Men onu şo duruşygyny üýtgetmän. Terligine saňa getirip beretim gelýärdi. Ondan bir elim güllü jardan çykjak bolup kän horlandym. Jaryň içi bilen ýörep, Rasim Petrak ýerini gözledim. Ahyrym bir oňoýlyrak ýer tapyp jardan çykdym. Jardan çykanmam şodi. Eýem ýagyş diňip gün çykyp durdy. Dünýäler läledar bolup göründi. Ýene de sen ýadyma düşdüň. Bir teretem güne eýem ýaşak üstünedi. Men sen bilen wadalaşan wagtymdan gija galaryny ütdüm. Şo ýerden aýagalymy bärik teňany algap gaýtdym. Her näçe ümmitin eken. Ýetişdim. Ýene de duşdum. Näme ulýan? Sen häzir kiçijik neresi çağa men diýäsiň. Men saňa nesim agyrýar? Bir gül üçin şeýle azaplar çekişine hayran galýan. Men onu sen üçin gözledim. Bilýän oglun, bilýän. Menim öz ýanymdan sen şo allaja ýaşyň astyny çölüň içinde buýup galmanyň şükür edýän. İş bitiripsiň. Ýaşyň uzak bolsun. Aşyra hat bola geldi. Şonu aşyryň ýüzüne gyýdyn gyzgyn demurdy. Tart edip batly urýan ýüreg urusyny eşitdi. Ýöne ol bu ýüreg urusynyň öz ýüreg urusydygynam ýa-da gyýdyn ýüreg urusydygynam taýgaryp bilmedi. Bu wagt iki ýüreg des urýardy.
Qıyıd yigite şeýle goloý durşuny uly mehr, uly hyjy bilen teretdi. Ökçesini gallyrdy. Boynunu çalaca uzadyp yigitin ýanagyndan okşady. Qıyıdyň bu garaşylmadyk hereketi aşyry örgökden getirdi. Şeýle datly, şeýle kızgın posany aşyr ömründe ilkinji gedek görýärdi. Onuň ähli kan namary köze goýulan kurşun ýaly erep akmaga başlady. Edil ısma tutýan ýaly taňyl edýärdi. Ol kellesini Qıyıdyň döşüne goýup alaçyk ymyzganasy geldi. Onu bagyryna basady geldi. Men näsem kem? Sen ışkyň meni ýakyp goýdurdy. Yanmak, köýmek aşyklara adatmış. Agyz, iň bolmanda eliňden tutmaga ber, ıhtiýar ber. Yok bolmaz. Nämçin? Söýgüsüz, nikahsat el berilýän nädir? Hey birinin onun meterim söýme bomy. Meni ýenjip doktorlaryň başga bir bilen nikahlaşyp bilmen. Diňe sen bilen nikahlaşaryn. Diňe sen bilen. Yalan. Yok. Sen maňynan. Sen men tanaňy wagry. Men seni bir görümde tanadym. Men iňeden nopup sen ýaly oğudan. Sen ýaly oňat gaýdy görmendim. Sen men diňe garaňkyda görýän agry. Garaňkyda görsem men seni günnüzlükdäki ýaly saýgyryp durun. Maňa diňe sen gerek. Sen olgydyň nämesin halanmok. On bary bilen eteni kalgady işi. Haçan görseň tepesinden gumsugyp gara ýerde örçep ber. Onun ol zähmi söýür gyýdy ekeni. Zähmi söýür bolany näme? Ol hiç wagtym sen ýaly oğudan bolup bilmez. Maňa sen gerek. Sen ýaly oğudan. Sen ýaly sowatlyk gerek. Sen şu meselede ýalňyşýan ýigit. Kim zähmeti söýýän bolsa, ol adam hükman oğudandyr. Qıyıd esli salym yüzüni aşağı salyp pikirlenip durdy. Birdenem başyny gallyrdy. Innik matlabyň näme? Aşyr Qıyıdyň aýagyna ýykyldy. Gel şol toý ikimizinki bolsun. Men ölençem sen hyzmatynda bolýyn. Ölençem sana baş egip gideýin. Qıyıd jogap bermän bu edegem epes wagtymy durdy. Aşyr henidem Qıyıdyň oňuna baş egip çöke düşüp otyrdy. Ol şu çöke düşüp oturşuny sezin sanradyp gürledi. Sen meni ýakma. Gürömrüme haýpyň geldin. Sen maňa radylyk ber. Toý kimizinki boldun. Men inni saňanandym. Doğrudan sen olgyz halym ýani ekeni. Halamok. Ýene bir gedek halamok. Men diňe seni halýan. Diňe seni. Men saňa nefsim agyrýa. Beýdi oturmada tur ýerimden. Hey erkek kişim Qıyıdyň öňüne çöke düşüp ağlarmy? Rahmet, yalvaryan. Rahmet, yalvaryan. Hey sen şaýdyp oturun söýdüleň, erkek kişiň aýtjak sözlerini men diýämi? Endi mende hiç mertlik, hiç güç kalmadı. Inni kömürümü sen bilen, ey güzel kız. Öllüyden ölerin, qallydan qalaryn. Sen maňa rahmet. Seretle boğulana. Yerimen saňa nähili rahmet melmişim. Maňa sen aradyçylygyň gerek. Sen bir zady düşün. Men başga biriniň bagtyny elinden alyp bagtly bolup bilmerni. Sen giýje gal. Yok hiç bolmaz. Sen rady bolsaň men baryny düzederim. O toý kimiň toýmady bolar. Eger oň ýaly bolsa, ertirň özüne ogyda öýlenmejegin habar etmeli boldum. Diňe şondan soň men saňa durmuşa çykmaga rady bolup bilerim. Aşar begencinden çyny bilen ağlady. Qıyıdyň ayak toğlaryny öpdi. Yerinden turup Qıyıdy bagyryna basmakçy boldy. Qıyyd onuň döşünden itip goýberdi. Sen iň ilki men diýen etmeli boldum. On gumany bolmaz. Sen bu wiriň bitdi hata edäý.
Sağaman ertere çıktım. Başka hiç kiminin man hut ödüm şoğuyda aydık kaydırın. Toyonku değil. Kimidin kıvalar. Kimidin kıvalar. Ertere çenni hoş. Eyyem gözden gayip bolupdy. Aşır begencinin kuş bolup öýlerine geldi. Ne gayrı harasanım dırnasey. Çedilmesin o karı saçın bırmasey. Kan ağlama giderey gözüm sürmesi. Aklıma ley ala gözley berperim. Aşırcan, ne beyle bugün keyfin köp? Ne hiledilim üstünden vardın oğlum? Hani bir de dayıt, bir de bile şaatlanalım. Ececan, näçe şatlandın men marece? Bugün men tepeme bağıt koşuk onni. Ana, o ne hem bağıt koşu? Ececan, ay diyten ağzı var, gün diyten gözü. Görmege göz gerek ece. Tarifini etmege töz yeten ok. Kimdir ol? Perece, peri. O ne hemen persi? Hani düşnüklere ayttın oğlum. Hani Ececan, düşnüklere aytsam oturdu, kulağız. Hani yer vakali. Doğru maysam ece. Ine çelim undur oğlun uzak gecelerini çırım etmen. Pikir edip geçiriye. Vay, o ne dev çallı? O ne hemen pikri? Maňa söýmeýän gyýdym alyp berýäňiz ece. Vay, koyup oturaveri. Öýüň razylyk berdiň ahyry. Yalňyşypdyryn. Biçak yalňyşypdyryn ece. Meniň öýlenjek gelece. Koyuveri. Bu ne hil urun molly? Eveli de dat bomi. Bolar ece. Bolar. Eger şeydeytin. Sen eceňi diýirligine göre sallagyn bolar. Vay, baktım yattı. İşim aytdı. Hemme saat taptaýynka. Vay, ýylgyny aýdylandan soň. Yok. Men muňa çydaman. Men şöýden diýir taş çykyp bilmerim. Dursan ece. Sakoň soňuna seretdiýipdirler. Men saňa toý etme diýemok ahyry. Sen oňa öýlenmejek bolsaň. Dogry. Men oňa öýlenjek gel. Men başga gyýda öýlenjek. Oy, o näme men başga ti? Sen däzirän naga däldiň dedim. Hut ödece. Däldiredim. Nenem däldiremejek ece. Wagt sen onu ýekeje tapar gören bolsadyň. Sen men hem maýdandan marady bordyň ece. Ol maňa şuny ýerden. Heni daňam oňlatmaňa görünni. Toba. Näme ol görnen dat? Peri. Çynym bilen ece. Peri. Bir teretdim. Ol äpişämesen teretip duran eken. O men adım tutup salam berdi. Men onu görüp alçyradym. On husny şemaly meni beýhuş etdi. Ay. On aýal ýüzüniň ýalkymy içerime düşüp ýagty salyp durdy. Sen kim diýdim? Ol men sen bagtyň diýdi. Ol hem oğudun, hem akylly, hem sowatly gyz. Ol gitjek bolany gitme diýip ýalbardym. Ol maňa kulak atyp saklandy. Men taşlama diýdim. Men dendi ýaşap biljek geldim. Oň maňa rehme elendirdi. Oň ýaly bolsa, hel akşam gaýraky ýeki toroňyň ýanyna bar diýdi. Bardym Ececan. Bardym. Oy. Ýerden görende boýdan maşa ýaşyl giyinipdi. Altyn guppa başyndaty. Otogasyny daň şemal oýnaýdy. Akşam gelende göli baharda açylan kırmızı gülemeň diýdi. Gowulma bolmasa ol meň anyma ýörep del. Uçup gelleje. Uçup oň jemalyny görüp ýene huşum ýetirdim. Ýüzi ay, taşlary giýjeň tümýally. Şeýle bir malaýym deje, şeýle bir mehrimanly. Ececan durup bilmedim. Ayagyna ýykyldım ece. Sen maňa gel diýip ýalbardym. Ahyryny öňünde şert goýdy ece.
Şer? O nämen şert oglum? O menden aylardan yüz döndürmemi teklif etdi. Vay. Senim razı boldunmy? Ol maňa aylardan yüz döndürmemi teklif etdi. Men bolsam, ol öldüde şowat ölmäge taýyndym eje. Vay. Bollu. Näme? Näme? Sana hakyky şun eder etipdir. Inni tağa çäre bolmady aşyrçan. Işığın odundan şol ilerki köpet dağ yanıp kül boldy diýdirim anaryn. Ey Tanrym. Men ýalňyz ogluma rahmet. Ona ışık belatından aman taklı. Ona rahmet. Oglum. Inni ne hilli bolar? Sen menden näme sorýan eje? Vah oğlum, inni ne hilli bolar diýen. Aylar can näme işler? Ol emes söýýänine barar. Men bilip durun eje. Aylar azajyk tabir etse, on öz bagty öz aýagy bilen gelip kapylaryny kakar eje. Vah balam, her neçigem bolsa men bu maskarçylyga çytap bilmerin. Men öz lewdimi ýutup, öz elim bilen tutun toýup bolup bilmerin balam. Yok. Men onu başarman. Men sen ýalňyz oglum ahyryn. Boltaň mal ber ýalňyz oglum. Başarmajak zatym edip bilmerin. Sen men ýalňyz oglumam boltaň. Sen öňüňe garap diýinden çyktamam. İyilen çıkıp bilmerin. İyilim bunun olmasa, ınıqatin men ediydi oğlum. Gön yüdün aytyarın. Senim gerek değil. Eje. Han beýdip özüň horlap durmadan eje. Sen arkyn bol. Baryn özüm oňraryn. Sagaman ertigire çykdam bolýa. Aýlaryna da en atatynda özüm aýdaryn. Her yüzüne ýatalarym inni men aýlar öýlenip biljek galahyr eje, düşün. Aşyrjan, sen derdiňini başyňdan atyp bolar Cemeli. Senin öz diýeniň öwürdersiň. Ýöne, men näme işlerkem? Toýly meselemiz nähil bolarka? Toýly meselemiz gülýäl bor eje. Toý öňkü çaklaşymyzdan has ulrak tutarys. Aýdym taýda odal bir güne planlaşdyrdyk. Inni 2 güne, 3 güne planlaşdyrardy. Sen gaýtam hedire dahry neje? Öň gara gargaýaly gyýdyň deregine. Dünýäde iň owadan, iň akylly, iň sowatly periýaly gyýdalar diýeçem. Aşyr näçe şat bolsa da oglunyň bu bolşy ejesiniň göwnünden turmady. Göwnüne bolmasa bu gurrun bir sary, bir karankylyk bar ýaly. Ay men Aşyrjan, şon näçe öteňem aýlardan artyk yer wadyryydym oglum. Ontoňam birine lewd edip, lewdiň ýutmaň özi barp ýatan masgaraçylyk ahyryn. Şinnem bolsa bu peýärliňden elçek oglum. Eje jan sen bir beýdimesene. Sen bir men bagtym öňünde böwet bolma ahir eje. Şo giýje ejel oglum ikisiniň hem gözüne uky gelmedi. Hälki duşuşan gyýdy aşyryň gözüňinden birjigem aýrylmaýardy. Onuň sesi, gülüşi henizem kulagyna ýanglanyp durdy. Gözüni ýumdygy şo gyýdy görýärdi. Bu giýje ol özüni şo owadan mäherli gyýdyň gojagyna duýdy. Ol owadan gyýdy bilen geljek şatlykda geçirjek günlerini gözüňe getirdi. Ejesi bolsa oğlunun bolşundan, biýawreçlikden hawatyr edip, uzak giýjesini pikir derýasyna gark bolup geçirdi. Ertesi ir bilen aşyr aýlarlara tarap gitmekçi boldy. Sen onna gitmekçi de oğlum. Şeýlemi? Dagyna emeje. Men öýlenjek gyýdymyň şerti şeýle. Olara barmaly. Aýlary öýlenip bilmejegimi aýdyp gaýtmaly.
Aylar bilen toyun bolmajagny. Ondan ymykly elidönlüğümü şunun özüne öz öýlenje gydyma habar vermeli. Hoş galaje. Gittim. Dur, dur oğlum dur. Eniden bir pille beyitme dolan idin oğlum. Meni içinler fua etme. Eger beyitcek bolsam. Gel onunla gel oğlum meni öldürüp git. Ejecan, Ece. Sen uyalı urun etmedi Ececan. Qaytamağa ak pata ver ahri. Sağaman düğünkü duşan peridatıma qoğuşmağımı dile Ececan. Bir meselede oğluma sen kömek etmedin, kim kömek ettin Ece? Aşırcan, billeydim oğlum. Aklın aylan. Dur, Ece. dur dolan Ece idin can, oğlum. Aşk oğlum mecnun edipdir. Onunla taklap olmaz. Atılany daşdan aýdýamyn äme. Aşyr şo gidişine gün aýlarlaryň kapysyna ayak çekdi. Körsäp içerik girdi. İçerik girenesine de bosagada doňup galdy. Aýlaryň deregine onuň düýünkü duşuşan gyzy öýüň orta tarasyna içerik nur berip ör boýuna galyp durdy. Aşyr bir zatlar diýmekçi boldy. Emma diýip bilmedi. Onuň dili tutuldy. Aşır. Gel. Yokarık geç. Men... Aylar gözleyemin. Hova. Aylara men. Näme habaryň bolsa aýdyber. Aylarcan. Aylar. Dur yerinden. Dur çaltırak, ayıp bolar. Bağışla. Meni bağışla Aylarcan. Bağışla. Men seni tanamanlarım. Geçen Tomuz paýta edip börken sen şeýle oğudan. Üýtgüşi gyýdyň edip pikir etmendirin. Bağışla. Aýlar ony bağışlarmy ýa-da bağışlamazmy? Onu böli öňünden bilemek kyn. Siz Arap Gurbanowyň Aşyryň bagty diýen radio oýuny dinlediňiz.